zamana ahir bolanny gökden ýere paýda kulmaz zamana ahir bolanny birnäçe tohum ekilmez zamana ahir bolanny alimlardan gider izzat şalardan gider adalet zulmü artar sagat zamana ahir bolanny buğday tohum göge uçar alimlardan ilim gaçar zahandan bereket uçar zamana ahir bolanny adam ogly tire bir-birinden bolar hara mürit hizmet etmez tire zamana ahir bolanny södüň başa bela bolar dünýäň daşy qala bolar il agdy ala bolar zamana ahir bolanny ogul ata ýolun gözler qyl eneden owol sözler owa saşar hatar bollar zamana ahir bolanny taşadan adalet gider berusdan qanagat gider denandan hayalat gider zamana ahir bolanny maktum bol kemine şükür et ötendimge haqa ihlasın kemime zamana ahir bolanny